Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 18-nji ýylda çykyş edip, ýurdun syýasy sistemasynyň ýygyderli, ýaragly zorluklar, deňsizlik ýaly agyr problemalary çözmäge ukypsızlygyny tankyd etdi. Munyň öňü sirasynda Birleşen Ştatlar 20-nji ýurlan jinaýatçylyk bilen bagly agyr hüjüme şahit boldy. Charlestonda 9 sany garaýygyz diňçi ibadathanada atylyp öldürildi. Temany kardeşim Ýoşan Anna Gurbanyň maglumaty bilen dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 18-nji ýylyny başyna giden ýarag zorlugynyň, barha mewjudyan deňsizligiň we beýleki problemalaryň arasynda çäre görmek başarmaýan, petige diren syýasy sistemanyň üstünden nökürli. Birleşen Ştatlar Charleston'da Günörtük Carolina ibadathanasynda bolan elkenç ýigrenç jinaýatyny 9 sany garaýygyz diýenleriň zalymlarça atylyp öldürilmegine şaýat bolanyndan soň Obama özüniň 7 ýyl münden gozgan meselesinde özgörüşlik töredip bilmezliginden lapkeşlik bildirdi. Kaliforniya ştatynda Beverly Hills'de kinorejissör Tyler Perry tarapyndan beýemçilik edilen serişde toplamak çäresine gatnaşýan donorlaryň öňüne çykyş eden Obama özüniň guzurly göreşenligini emma sistemanyň şinnem döwükdigini aýtdy. Kongres öz işlemeli ýaly işlemeýär diýip Obama aýtdy. Prezident Obama Abbasanyň köp ştadyny azad erkin satyn alyp bolýan ýaraglar düzgünleşdirmek barada kanuny geçirjek bolupdy. Emma Kongres liderler hatda bu meseleni sese goýmak hem başarmanlylar. Sebebi ýurdun kuwatly ýarag lobbistleri ýarag satmagyň düzgünleşdirilmegine berk garşylyk görkezýärdiler. Once again, innocent people were killed in part because someone who wanted to inflict harm had no trouble getting their hands on a gun. Netijede ýene bir gedek beýgünä adamlar öldürildi. Sebäbi kastetmek isleýän adam ýarag edilmekde hiç bir päsgelçilik görmedi diýip prezident Obama aýtdy. Men şunun ýaly beýanatlar köp gedek etmeli boldum diýip ol aýtdy. Let's be clear. At some point, we as a country will have to reckon with the fact that this type of mass violence does not happen in other advanced countries. Kä halatda biz ýurt hökmünde şeýle görnüşde köpçüliklerin ırgynyň beýleki ösen ýurtlarda bolmaýanlygyna nazar salmaly. Bu başga ýerlerde beýle ýygjam bolmaýar. Ondan bu wagtda bir çäre görmek biziň ygtyýarymyzda diýip Amerikan prezidenti sözüniň üstüne ýetirdi. Onun çykyş edip duran wagty garaýygyz diýenlerleriň Injil sapag duşdugyna kabul edilen, olar bilen bir sagat oturup, soň 9 adam atyp öldüren ag adam barada habar ýaýrady. Ekspertler munyň ýurdun taryhyndaky iň elkenç ýigrenç jinaýatdygyny aýdýarlar. Öldürilenleriň biri Pastor Clement Pinckney Obamanyň dostudy we syýlagly syýasy hem din liderdi. Ol bir gedek senin käte azatlyk we deňligi ilerletmek üçin ölmeli bolmagyňda mümkin ipdi. Öldürilenleriň üçüsi ýurdun iň gadym garaýygyzlar ibadatxanasynyň, Emmanuel Afrikan Metodist Yepiskop ibadatxanasynyň uruhansy, ýene bir regional kitapxananyň ýol başçysy beýlekisi ýokary mekdebiň muallimi we söz terapistidir. Pedalaryň ýene 2 sans bolsa ibadatxana horunyň agdalardy. Bu hadisanyň garaýygyzlar ibadatxanasynda bolmagy biziň geçmişimiziň garanky kunjoklary baradaky soraglary hem öňe çykarýar diýip Obama aýtdy. Bu garaýygyzlaryň ibadatxanalaryna birinji gezek hüjüm edilşi däl. Onsoň biz bilýäris, jinsler we dinler wagtyndaky ýigrenç biziň demokratiýamyzda we ideallarymyzda aýratyn wöküm salýar diýip prezident aýtdy. 21 ýaşyndaky ýaragly adam Dilan Rufawatda habarlar onuň garaýygy adamlara garşy ýigrenç esasynda hereket edenligine uly bir şübhe galdyrmaýar. Şol wagtda soňky ýyllar Birleşen Ştatlarda köpçüliklerin atylyp öldürilen adamlar köplenç hiç bir syýasy sebäpsiz uruhy has adamlaryň pidasy boldy. Uruf aýdylmagyna görä öz pidalaryna ýüzlenip şeýle diýipdir. Men bu işi etmeli. Siz biziň aýarlarymyzy zorlaýarsyňyz we ýurdumyzy alýarsyňyz. Siz gitmeli. Associated Press habar gullugynyň maglumatyna görä ol golaýda dostuny şeýle diýipdir. Garaýygyzlar dünýäni ele geçirýär. Kimdir biri bu meselede ak ýagyllaryň hatyrasyna bir zatlar etmeli. Uruf 18-nji ýylda Shelby'de Demirgal Carolina'da tutsak edildi. Kardeşim Ýoşan Anna Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň Demirgazonda ýerleşýän Jowuzjan vilayatynda türkmenleriň ýaragly toporlarynyň lideri regionda Taliban hereketiniň söwüşçileriniň köpelýänligini aýdýar we öz toporunyň olara garşy söwüşmekde kynçylyk çekýänligini gurrun berýär. Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradynyň Allah beren Kariýa bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli.
Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynda jeňçilere garşy göreş alyp barýan türkmen ýerallylarynyň komandiri Allaberän Karyadar ýagdaý näýeli akça taraplarda? Ýagdaýlarymyz baýdan öle Jowzanyň ýigim başynda meniň nepelerimden biksan nepe akçaň bagdandan gelýärdi. Ýolda talibanlar düşürüp ben nepemiz Ahmet Tekin nepemizin de alıp gitken eken. Umumy ýoluň üstünde düşürüp alyp gidipdirmi? Akçanyň bagdandan çykyp gelýär, bular ýoluň üstünde gaýta alyp kaldy, getdi motordan düşüp. Ýoldan düşürüp alyp galýan bolsa talibanlar güýçli de ýerde. Akçanyň şäherinde güýçlegen hökümet tarapyndan gaýta ýapmadan bolmanlar. Bilmem näme şekil nepemizin de alyp gider eken. Olam biňe görüp, biňem gije öwrde tıkışta ýoluň üstüne taşlap gider eken. Ben nepem şu baganyň keselhanasynda zahmy ýatyn. Arada akçada bir harbiy operasiýa geçirdi, ol netije bermedimi? Sonra benim 30 nefe kömekan uzuruptum. Benim 30 nefe kömek uzuruptum. Kaçı mahal emniyeti kuşadıya. Kendilerine gep netice vermedi hükümetlerinin kan. Bilmedim neyme yapılan. İslam Devleti atlı topar hemem Taliban deyip dürli yaragıl toparlar Demirgazyk Awganystan'da güýçlendi deyip aýdylýa. Hökümet yarag zat berýärmi, kömek etýärmi? Hökümet bilmedim neyme çeýen hökümetin özü bilemedi. Millet tarafından kömek degen yok. Kelim yola sonradık. Kelim hükümetin özü gelmedi. Tam özü koyup alıp sefahanını tesak etmedi. Talibana karşı görüşüňiz dowam etýärmi? Jeňçilere karşı görüş alyp barýarsyňyzmy, uruşýarsyňyzmy? Ha goşda, o hiçbir yok kısam bolan çelak yok kısamın da başını yetek kısam başından bile koyuyor. Gündüzün güneş bazı akçanın bazılarından geliyor bile düşen bugün kaçamal kaldı bebecede. Göre gündüzün düşürüp alsa ol hökümetem zat diýmese bu nämen aňlatýar size göre? Billah, näme diýjämizi bilemiz yok. Son bilindik komandanlaryň asıl Talibanly tanýýar. Bilen o kısamdan 4-5 tane var. Atalarına ya ahalene yüzden ölçek bolsak bile köp tadid etsek boldy şu baganyň hökümetleri. Awganystandaky habarçymyz Hamirdan Guly Muradynyň türkmen ýaragly toporunyň ýolbaşçy Allaberän Karya bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saytyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda prezidentiň tapşyrygy boýunça müňlerçe täze miýwe agacy ekilýär. Şol bir wagtyň özünde de öňden göwgeri oturan miýwe agaçlaryny ýok etmek boýunça işler hem soňky ýyllaryň dowamynda amallaşyrylýar. Miýweli baglaryň birine öň gözegçilik eden Aşgabatly grajdan aktivisti Nurberden Urmamiedow miýweli baglaryň ýagdaýy bilen bagly öz tejribelerini Azatlyk radiosyna görüň berdi. Nurberda häzirki döwürde ýurtda agaçlary ekmek barada kampaniýa alınıp barylýar. Emma uzalky döwürlerde Aşgabatda miýweli baglar hem bardy. Hatda şol baglardan käbirleri siziň hut şahsy gözegçiligiňizde bolupdyr. Şol baglar barada görüň berýärsiňiz, olara näme boldy? Men 70-nji ýyllaryň ahyrynda Sowet Azerbaýjany tawhozunda baş inženýer bolup işledim. Şol tawhoz miýweçilik bilen meşgul bolýardy. Odan başga da göbemek ýady. Baksada ekýärdi. Sol tawhozda her hili imişler vardy. Alma, şettali, ülje, her hili. Şu Türkmenistanyň miýweli agaç bar bolsa şol tawhozda da bardy. Ondan başga da ürümçilik çotaýda gatyp ötenini. Şol döwürde Türkmenistanyň ürümçiligiň meýdanyny 450.000 hektara getirmek üstünde işlenýärdi. Şol baglar bir Aşgabatdan 38 kilometrlik ýerleşýärdi. Ol tawhoz soňundan daýhan birleşigine öwrüli. Häzirki ady egerde ýalňyşmasam ýaşyl depe bolmaly. Şol baglaryň häzirki ykbaly nähili? Şol tawhoz barda aýtsa olin garaşdyryp çykylandan soň etrafy bellenen häkim gelip maňa siziň miýweçiligiňizden gerek gel, üzümçiligiňizden gerek gel, maňa party gerek. Party esin diýipdir. Şol tawhozyň indi daýhan birleşiginiň soňky ykbaly şol häkimiň diýişi bilen tekitlendir. Miýweçilik düýpden üstün düşürülipdir, emma üzümçilik bolyn bar. Ýöne daýhan birleşigi etasan party ekmek bilen meşgul bolýar. Nurberda siziň gürrüňe edilýän baglaryňyzyň göwrümi ýagny ululugy nähiledi?
Benim işlem dövrümde meyveçilik bağlılığının ulluğu 1000 hektar demesi o entegam ekilmek devam edýärdi. Üzümçülüğün meydanı bolsa 1200 hektardy. Nurber daga sizin gürrüňe diýen baglaryňyzdan başga hem ýykylan, ýumurlan ýa-da ýok edilen baglar, agaçlar barmy? Sol meniň işlän kolhozumyň goýunyna gäwürse buğdaýlayan kolhoz bardy, şonuň meyveçilik bagy bardy. Häzir sol kolhozda da inni o da daýhan birleşigi meyveçilik düýpden ýok. O kolhozum esasan paýsyk hem buğda ekmek bilen meşgul bolýar. Meyve baglary başga ýerlerde de aýryldy. Aydaly Aşgabatyň etegindäki Bagır owasyndaky daýhan birleşiginde de meywe agaçlar känni. O taýdan goýatlygy malňady. Emma ýar suňgur hyzmeti bilen şol baglar tapylyp aýrylyp ýerine tasma agaçlary ekildi. Alakada başga ýerlerde dikýän. Evet, Türkmenistan kolhozyna Aşgabatyň eteginde o taýda meyweçilik baglary bardy. Üzümçülügem ören uly hem gowdy. Häzir bolsa şu taýda üzümçülügem bagçylygym ören erwet ýagdaýda. Ýöne başga bir zat bellemegem gerek. Ýöne her adam bolsa üzümçülük meyweçilik ýaly üstün düşürilmesi diýen boljak. Üzümçülük daýhanlary oturuşçylygy berilen ýerini häzirim erwet ýagdaýda diýen. Ýöne meyweçilik bolan akylly büyük götür ýok diýen derejeye ýetirildi. Aşgabatly grajdan aktivisti Nurberden Nurmammedow bilen geçirilen töhfetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, eferde gowazgalyan meseleler barada goşmaça maglumatlary almak ýa-da öz pikirleriňizi ma'lum etmek isleseňiz Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna tapar ediň. Yerli ýaşaýjylar awada syýahatçylyk zonasynyň gapdalynda 4-5 hektar ýerde her ýyl 1000 çemeti täze agaçyň ekilýänligini, mawlaryň aglaby böleginiň şol ýylyň özünde gurap galýanlygyny gurrun berýärler. Türkmenistanda häkimetler ýene agaç ekmegi işine girişýärkä, agaçlaryň guramagy bilen bagly ýagdaý Türkmenistanyň paýtagtynda bolşýaly beýleki vilayetlerinde de ýylda gaýtalanýar. Şu temadan kardeşim Sehranyň Türkmenistanly ýa-da Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Aman rada, siz ýakynna awada da bolanyňyzda her ýyl ekilýän we ekilwem guraýan bir baga duş gelenligiňizi aýtdyňyz. Şol baga barada bize bir doldurak maglumat berýärsiňiz. Awadaň kenaryna dünýä ümümlerini bap gelýän kaşan aterleriň suwa düşülýän kenaryň demir gazygyny ýylyň çensak bilen 4 hektar meýdanynyň köprek meýdany sasna agacı, onuň turksady seni wor agaç naharlary oturdulýar. Ýöne şol oturdulýan agaç naharlarynyň tas 10-nyň 9-sy guraýa, 10-nyň meri salamdar kökürýär, olam watyň esme bilen guramak bilen bolýar. Ýylyň gaýtalanýan ýagdaý awadaň aterlerinden bolup bilse 50 metr demir gazyp ýerleşýän şonço meýdanly baga kilýän ýer. Tekrar Aman rada, meselem şol bagda bir takminan aýdanyňyzda näçe çemeti agaç ekilýär, hemde şol agaçlar näme maksatly ekilýär? Umumana şol her ýyl oturdulýan agaç naharlarynyň hany kezinden 1500-2000'e yetýändir. On oturdulmagynyň maksady gowy maksat bilen oturdulýar. Şol awada girämen kan bir gur satma seni wor tokoýlugy emele geljek. Eger şol oturdulan agaç naharlary gowy salsa, ol heme klimatyň bir has tämiz bolmagyna täsir etjek. Hemde awada kenaryny hasam gelişikli odan etjek. Şo maksat bilen oturdulýar her ýyl. Aman rada, şol ağaçları kim ekýär, ýagny kimin hasabyna ekilýär, oňa kim gödekçilik edýär umuman? Ağaç naharlaryny oturtmak Türkmenistanyň ähli ýerinde de ýylly 2 gedek geçirilýän ýogorlarda, laýtada bahar faslyna geçirilýän ağaç naharlaryny oturtmagyň bir aýlygy diýilip baglan edilýän ýogorlarda ekilýär. Oňa şäher ýylatyn dürli edara kärhanalaryň ýylaty çendan bolsa ulu şäherleriň etegindäki owalarda ýaşaýan adamlarym gatnaşýar, ýogor edilip ekilýär. Agaç naharlary döwletiň hasabyna alynýar, ýa bolmasa belli edaralary öz hasabyna agaç naharlaryny alyp, şol agaç naharlaryny bölünip berilen ýerde öz işgärleri bilen bir aýlygyň dowamyny oturtmaklyk görkezme berilýär. Ene şeýler ýagdaýda bolup geçýär. Ýöne agaç naharlary oturdulandan soňra
onu belli edaralara borçlu edilýär. 1 hektardan, yarım hektardan 30-40 protoklerden bölüp berip şu yerdäki agaçlara sizin edaraňyz gözgulak bolmaly, şonuň göwürşüne, boýalsyny sizin edaraňyz jogap berýär diýip onun aylyk gulluklarla eýsen şol jemgyýetçilik başlanmışlary tarapyndan ýagny muhtunu şöyle da olýady beýleki edaranyň işgärleri seredilmeli, ewan edilmeli edilýär. Şäher Amanrada edil şeýle mysallary Türkmenistanyň beýleki ýerlerinde hem duş gelen prototlaryň bolmy ýagnyşy agaçlaryň ekilip soňundan gurama bilen baglanşykly mysallary. Men beletlerim ahal hemde Balkan vilayeti, şu iki vilayetin her etrafında da gavat gelýän. Ýöne innur has aýdyň askyn sal gerek bolsa onu Aşgabat Türkmenmaşy trasasynyň şatly ýolunyň uzunlygy 570 kilometr. Şu ýoluň iki garasynyň, iki tarapynyň gurbaly öwürmek hakynda garaşdyrılan ilkinji ýyllar karar edildi. Sol karar esasında da bolmanyny 10 ýyl, 12 ýyl sol trasanyň iki gapdalyna agaçna hallary ekildi. Ýöne bolmanyny şo ýoluň artman Krasnoyarsk aralygyndaky döwlegine ekilen baglar ýylyna gurady. Olar aralygym kiçik maralykda orta hasap bilen 440 kilometr çemek uwydlykda. Ine şeýle ankylarlarym bar, ony has ankylarlaryny köpeltde de bolardy. Şäher Amanrada Aşgabatdan gepleşigimde atnaşyp beren gürüňňiz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiň bir awat bolsun. Kärdešim Tehranyň Türkmenistanly ýa-da Jamal Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Iranda etnik türkmenleriň köpçülik bolup ýaşaýan Türkmen Sahra diýilýän ýer regionunda meşhur mal bazarynda şu günler gyzgalanly sowda geçer. Günbet Kavus şäherinde ýerleşýän bu bazar barada kardeşi Muhammed Tahiryň berjek maglumatlaryny dinläli. İran'ın Gümmet Kavus şehri sany 3 milyon töwerege diýilip çaklanýan İran türkmenlerinin köpçülikde ýaşaýan esasy merkezlerinden biri. Türkmenistanyň serhedinden diňe bir neçe kilometr uzaklykda ýerleşýän Gümmet Kavusdaky mal bazary bolsa, bu sowda bilen meşgulanýan adamlaryň sevitdäki merkezi bazarydyr. Bunun sebebi İran'ın Gülistan vilayetinin ýurtda maldarçylygyň iň ösen vilayetleriniň biridigi bolan üçin. İranly türkmenleriň arasynda Türkmen Sehra diýilip hem tanylýan bu sebitde ýetişdirilen mallar tutuş ýurtda aşa meşhur. Onsoň her hepdeniň sişeme güni Gümmet Kavus şäheriniň bir çetinde ýerleşýän mal bazary gyzgalanly sowdany kodyna urilýär. Müňlerçe adamdan ibaret ilatyň rystgal gapysy bolan bu bazara ol açylan wadyna sowdagarlaryň akymy başlanýar. Bazardaky gyzgalanly sowda ertir irden başlap agşama çeli dowam edýär. Bu bazar İran türkmenleriň durmuşynyň esasy bölegine öwrülip gidipdir. Bazara diňe Gümmet Kavusdan däl İranyň beýleki vilayetlerinden we şäherlerinden gelýänlerim bar. Gümmet Kavusly ýaşullaryň biri Nur Muhammed Ak Azatlyk radiosyny bu bazardaky sowdagarlaryň käbirleri bilen tanışdyrýar. Asetim şöyle çağırtan duruyor. Bunun 30 tane kuvvet satıp geliyor. Gel şöyle gidelim. Sağ olsun koşup. Mal sowdasynyň gümmetli türkmenleriň esasy girdici çeşmelerinden biri bolanlygy sebäpli gümmetde bu sowda bilen uzak wagtdan bäri meşgullanyp gelýän adamlarym bar. Olardan käbirleri Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde şeýle görüň berdiler. Şimdi ben tanışımdan, oğlalıktan ben bilýärle koymak geçimde. Kosalmağa etmedim. Kimden kosalacak diýerler, aman soňundan kosap gelip aýdatdylar. Şoň aman soňun şun dädifi. Allah rahmet etsin, bir näse bilen öýse dinýeden aýtdyry. Näse aýlaşyp bolýany, onu aýtmady, onu aýtmady. Aman soň ýa adam ýani ömrüni koymak geçen adam. İnkaryny ähli millete koş
tohumluk gos paylap, Türkmene gos paylan adam. Kullen biletin malına hewur gos paylan adam şunday. Türkmenin mal tohumunu saklan adam. Mal tohumunu saklan adam, urgada adam saklan adam. Kullen şo mayasının şo oglusu. Özünü keple değilinni. Bismillahirrahmanirrahim. Berekelli. Hoş geldiniz. Ben adım Abdülcebbar Yılgay, oturmuşum Kalandıravat payına, dedeme aman sohon yerle. Tariban 15-20'den koyun bakıptır. Ondan sonra bakiye ömrünü koyun dellalçılık bilen geçirttir. Azatlyk radiosynyň bu bazara baran we şu ýazgyny düşüren habarçysy Döwlet Bayhan bazarın aýryntylyklary barada şeýle görüň berýär. Etniki türkmenleriň aglaba köpçülik bolup ýaşaýan Iranyň Gülistan welaýaty mallarçylyk üçin ören amatly bir tewit. Tewitiň amatly şertlerine Iranyň iň arasy hem sagdyn mallary ýetişýär. Şoň üçin Gümmetgow şäherindäki mal bazar Iran boýunça esasy rol oýnaýan mal bazara öwrülipdir. Gümmetkowsyň mal bazaryna Iranyň ähli ýerinden mal dellallary gelýärler we satyn alan mallaryny tutuş ýurda ýaýradýarlar. Şoň üçin Gümmetkowsyň mal bazary Sewitde ýaşaýan etnik türkmenleriň ýaşaýyşynyň esasy güzeran çeşmeleriniň biri bolup durýar. Döwlet Bayhanyň Iran türkmenleriniň durmuşy bilen bagly olaryň oba durmuşyny türkmeniň milli medeniýetini gorap saklamak üçin edýän aladalar baradaky maglumatlary we beýlek temalary öz içine alýan ýazgylaryna gelecek günlerde azathabar.com web saýpamyzda tomaşa edip bilersiňiz. Kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Iranyň mal bazaryndan maglumatyň video görnüşi hem bardyr. Onu görmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna siýahat ediň. Facebook hem Wkontakte sosial ulgamlaryndaky tahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň, tesvir ýazmagy hem ýatdan çykarmaň. Öz pikirleriňizi ma'lum etmekleňiz Azatlyk radio bilen telefon ýa SMS arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Biziň Moskwadaky nomerimiz goşmak belgisi 7 926 236 0455. Azatlyk radiosy siziň pikirleriňize garaşýar. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgasy youtube.com/Azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanyň, türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saýtynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazalym. Azatlyk TV. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günki sanyny jemleýär. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.